Rahim. Hormatly selällige turan musulman doganlar, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Her zatdan öňçäk ýetip gelen Araza gutly mübarek bolsun. Munda ediljek ybadatlary Hudaý Tagala öz mübarek dergahynda hemmämizden kabul edip-de, sag-aman tutup, sag-aman açyp-da, Hudaýa bende Muhammet aleýhissalama ummat Ymam Agzama mezhep, çaryýara dost bolup ýaşamaklygyny Hudaý muýesser etsin. Bagan Hudaý iki bizlere ni'metini ýerine ýetirip kamyl suratda bitirip beripdir. Bir nemunesi öz borjum, öz wezipem bilýän hemme milletiň tarapyndan şu wagtky gelen wirusy koronaň aleýhine gyýam edipde zähmet çekip duran şeýle bir dökterlere, perestarlara, işleýänlere taňyrýalka beresim gelýär. Olara berekella diýesim gelýär. Belkem Hudaý Tebärek we Taala şolaň çekýän zähmetiniň hormatyna hemme merizlerine şefa berip, olaň özlerini, oglan uşak hanabadalaryny gawy suratda salym-u salyhy bolup ýaşamaklaryny Hudaý muýesser etsin. Hassa Arazaň içinde Kuranyň nazyl bolan aýy. Kuran iki Hudaý Tagala Kurany Mejidiň özünde fermaýyş edýär, Kitabun enzelnahu ileýke lituhrijen-nase minez-zulumati ilen-nur. Kuran bir kitapdyr, adamlary garaňkylykdan ýagtylyga çykarmana gelendir. Betbagtlykdan hoşbagtlyga çykarmana gelendir. Gümrahlykdan hedaýete ýetirmäne gelendir diýýär. Hemçinani ki, Kuranyň özüniň şeýle bir gawulyklary bolşy ýanak, Kuranyň hediýe edip getiren Araza aýy-da bizlere nurdyr, rahmetdir, gawulygyň alamatlarynyň biridir. Ýaňy aýtşym ýanak, hemçinani ki, Kuran bizleri dogry ýoly hedaýete düşüp-de, garaňkylykdan ýagtylyga gelip-de, Gullukçy bolmaklykdan Hudaýa bende bolmaklygy nesip etşi ýanak, Araza aýda şeýle eziz jemagatlar. Kuran şu zada bolupdyrmy? Hawa, eý eziz jemagatlar, ýüze-ýüz şu zat. Her zady ki bolan bolsa, Hudaý Tagala şony mysal gurupdyr. Ä ondan öňünçä Kuran gelmäkä, häzir pygambere pygamberlik berilmäkä, Pygamber aleyhissalatu vesselam gelýä, Ýa şeýle bir adamlary telekelikden gawulyga çagyrýa. Eý, jowan oglanlar, jowan gyzlar, eý, ynsanlar diýýä. Siz gullukçy bolmaly däl, siz berde bolmaly däl, siz bisowat bolmaly däl, siz şeýle bolmaly, beýle bolmaly diýip, Pygamber aleyhissalatu wessalam olary zehinli amada edip goýýar. 40 ýaşynda pygamberlik berlip, Ikra bismi rabbikellezi halak diýen aýat gelen wagtynda, Ähä belli bolýa Kuranyň nurlygy, Kuranyň getiren arazasynyň rahmet-ow bereketligi.